Salamatçılar, menin süýükli okuçalarym. Bugünkü sabakda sizler bilen görüşüp жаткан abdan goýunçdamyn. Algebra sabagybızdy başlaýly. Bugünkü sabagybızyň temasy barabarsyzlyklardyň sistemasy, barabarsyzlyklardyň sistemasyny çygaruw. Sizler bilen algebra sabagynyň mugalimi Bektursunowa Perizat. Bugünkü sabakda biz barabarsyzlyklar sistemasyny garaýbys. Algaç barabarsyzlyk degen emne ekenini gaýtalaýly. Bir ele belgisiz x sany iki barabarsyzlyklardan katışsa, munday barabarsyzlyk bir belgisizlүү syzykly barabarsyzlyklardyň sistemasy dep atalady. Gaýtalaýbys. Bir ele belgisiz sany iki barabarsyzlyklardan katışsa, munday barabarsyzlyk bir belgisizlүү syzykly barabarsyzlyklardyň sistemasy dep atalady. Balдар, anyktamalardy sözsüz türde defteribizge düşüröbüz. Bir belgisizlүү barabarsyzlyklar sistemasynyň çygarylışy dep sistemadagy bardyk barabarsyzlyklарды tuura san barabarsyzlygyna aýlandyruvçy belgisizliğin manisini aýtabys. Gaýtalaýbys. Bir belgisizlүү barabarsyzlyklar sistemasynyň çygarylışy dep sistemadagy bardyk barabarsyzlyklарды tuura san barabarsyzlygyna aýlandyruvçy belgisizliğin manisini aýtabys. Misaly, 2x çoňja barabar -4'den. Jana ikinci teňdememiz barabarsyzlygybız 3x keçine je barabar 9'dan. Demek muna x özgörmösü x bolgan belgisiz san iki teňdemede iki barabarsyzlyklardan katışyp жаткан üçin bu barabarsyzlyklardyň sistemasy dep atalady eken. Demek bu barabarsyzlyklardyň her birini çygarsak, birinci barabarsyzlykda x çoňja barabar -4 bölüngen 2, x çoňja barabar -2 gelip çygat. İkinci barabarsyzlykda x keçineje barabar 9 bölüngen 3, jogu x keçineje barabar 3. Al emi bunun jogunu kanday kılıp жазабыз? Jana sanogunda kantyp belgileýbis? Demek berilgen barabarsyzlyklar sistemasynyň çygarylışy bolup -2'den kiçine bolbogan sandar jana 3'den çoň bolbogan sandaryň köpdügi giret eken. Müneki balдар. Şunda ele jogapdy muna görüp turganday -2 kiçineje barabar x kiçineje barabar 3 dep belgilep жазsak bolat eken. Balдар görüp turabыз, bul sanogunda berilgen жооп. Egerde al kara içi boyalgan çekit menen belgilense, munday жооп interval dep kesindi dep atalady. Egerde joobunda kara tegerekçiler boyolboy şaketçe türünde berilse, anda bu interval dep atalady. Jana joobu jönököy kaşa türünde жазылат. Al emi kesindi de çarçık kaşaga alınat. Egerde bir jak başı boyolgan jana ekinçisi boyolbogan bolsa, munday jooptu biz jarım interval deýbis. Jana boyolgan jagyn çarçık kaşa türüne alabız. Egerde bir gana jagı bar bolsa, anda al şola dep atalady. Egerde şol bir jagı tegerek boş tegerekçi olsa, anda al açık şola dep atalady. Barabarsyzlyklardy gana balдар kantyp çygarabыз? Erejelerini estep ötölü. Birinçisi, egerde barabarsyzlykda koşuluvçular bar bolsa, anda kadimki biz teňdemeni çygaryp ötgönдөй эле barabarsyzlyktyn oň jagyna alyp ötöbüz. Boş müçelördi barabarsyzlyktyn oň jagyna çoğultabız, al emi özgörmelördi sol tarabyna çoğultabız. Bul jerde a, b jana c'lar jönököy sandar
Demek bu yerde b koşulucusun oң jaka alıp ötsek qanday bolup ötөт balдар? Ax çoň s kemtilgen b bolup kalar. Demek koşulucu barabardyktyn karama karşı jagyna teskeri many menen ötөt eken. Keyinki ereje ax çoň c kiçine çoň c barabar kiçine c barabar b'da. Bu jerden a koeffisientin kantip alıp ötöbüz? Söz türde balдар karama karşı menen belgi karama karşı amal menen ötөt. Bu jerde a x'e köýtülip jatat, demek bölü bolup ötөt. Je bolsa barabarsızlıktın iki jagyn teň a sanına bölüp jibärsek x çoň b bölüngen a'dan. Bu jerde a söz türde 0'ga barabar bolboş gerek. Egerde a 0'ga barabar bolsa berilgen barabarsızlyk çygarylışga eýe bolboýt. Üçüncü oşunday ele ikinci hasiyetinin dagy bir uçurun garaýly. Egerde a 0'dan kiçine bolsa kanday bolat? A 0'dan kiçine bolgan uçurda balдар a'ny biz alıp ötkönde je bolbosa karama karşı sanga bölgönde belgisi özgörüp ketet. Çoň belgisi bolsa kiçine bol özgöröt, kiçine belgisi çoň belgiýe özgöröt. Bunu görüp turabыз balдар. Barabarsızlykty çygaruda ne kılabız? Sözsüz türde özgörmeni tababız. Jogoruda aýtylyp ötken ereje sizlerge mınadana görsetilýär. Belgisi kanday barabarsızlyk belgisi kanday bolup özgörgenini görüp turasyňar. Anda mese barabarsızlyklar sistemasyny çygaraly. 2x kemitilgen 1 çoň 6'dan. 5 kemitilgen 3x çoň -13'den. Demek bu deňlemeden barabarsızlyktan biz boş müçülördü barabarsızlıktın oň jagyna alıp ötöbüz. 2x çoň 7'den -3x çoň -18'den degen barabarsızlıklardy alabız. Bu jerden birinci barabarsızlıktan x çoň 3,5'den gelip çygat. Sebep degende 7'ni 2'ge bölübüz. Ikinci barabarsızlıktan ters sam x'nin alyndaky koeffisient 0'dan kiçine bolgan üçin barabarsızlyktyn iki jagyn teň -3'ge bölübüz dagy barabarsızlyktyn belgisi karama karşı jakka özgöröt. Demek -18'ti -3'ge bölsek 6 gelip çygat. X içine 6'dan. Demek balдар berilgen barabarsızlıktın çygarylşy kanday eken? X 3,5'den çoň jana 6'dan kiçine. Jogun ýazuwda balдар iki jagdan boýalgan aralykty garaýbız. Berilgen uçurda 3,5 jana 6 aralygy bolup jatat. Manaki balдар görüp atabız. Demek jogap birinci jogorky manysyň jana ikinci barabarsızlyk manysyň jasabys 3,5 jana 6. Jogap bolsa hoş barabarsızlyk türünde bersek bolat. Keyinki barabarsızlyk 3x kemitilgen 2 çoň 25'den 1 kemitilgen x kiçine 0'dan. Boş müçülördi barabarsızlyktyn oň jagyna alyp ötöbüz. 3x çoň 27'den -x kiçine -1'den. Bu jerden x çoň 9 jana x çoň 1 degen barabarsızlyklardyň manysi gelip çygat. Al eme bu barabarsızlyk sistemasynyň çygarylşy bolup 9'dan plus çeksizge çeýinki san manileriniň bardygy bola alat eken.
Keyinki barabarsızlık. 2 kemitilgen x çoğun 0'dan. 0,2x kemitilgen 1 içine 0'dan. Boş müçülleri alıp ötsek, minus x çoğun minus 2'den 0,2x içine 1'den. Birinci barabarsızlıktan x içine 2'den boğat dağı, x içine 5'ten bolgan 2 barabarsızlıkların çoğunu aldık. Sanogunda berilgen barabarsızlıkları görsetip aldık. Eki jagı teң boyolgan tarabı qaysyljak bolup turat? Doğru. Minus çeksizden 2'ge çeyinki bardyk san manileri berilgen barabarsızlıkların sistemasынан çıgarılışı bola alat eken. Keyinki barabarsızlıkka köngül bölsök. 1 kemitilgen 5x çoğun 11'den 6x kemitilgen 18 çoğun 0'dan. Boş müçülerde alıp ötsek minus 5x çoğun 10'dan jana 6x çoğun 18'den. Barabarsızlıktın iki jagyn teң birinci barabarsızlıkta minus 5'ge bölöbüz, ikinci barabarsızlıkta 6'ga bölöbüz. Birinci barabarsızlıkta ters sanга bölgön üçin belgisizdin çoğun kiçine belgimiz karama karşı belgiye özgöröt. X kiçine minus 2'den bolup kalat. Ama ikinci barabarsızlıktan x çoğun 3'tön degen barabarsızlıktın jogu gelip çıgat. Sanogunda belgilesek kana oldu. İki tarabı teң boyolgan uçur kezdeşip jataby? Jok. Demek mınday barabarsızlıklardan çıkarılışı jok bolat eken. Sebep degende sanogunda. Bu iki teңdemenin iki barabarsızlıktın çıkarılışı hiç bir jerden kesilişken jok. X kemitilgen 2 kiçine je barabar 1 kemitilgen x'ten 31 koşulgan 5x çoğun minus 4 koşulgan 2x'ten. Minus 2 aşanacağız 3x koşulgan 1 çoğun 7 kemitilgen 3x 1 kemitilgen 2x çoğun je barabar 4x kemitilgen 2. Kana balдар. Berilgen barabarsızlıklardan sistemasın çıgaralı. Öz aldığımızca çıkargan hareket kılabız. Hemen sizlerge jardam berip turam. Birinci barabarsızlıkların sistemasında boş müçölördü barabarsızlıkların jagına özgörmelördü sol tarabına toplayabız. 2x koşulgan x bolat. İçine je barabar 1 koşulgan 2. 3x kiçine je barabar 3 kelip çıgat balдар. Çıgardık mı? Bu jerden x barabar 3 bölüngen 3 yok bolsa x kiçine je barabar 1 degen manini alabız. Ekinci barabarsızlığının 5x kemitilgen 5x koşulgan 2x minus 4 kemitilgen 31 gelip çıgat. Demek 7x çoğun kançadan balдар? 7x çoğun minus 35'ten. Bu jerden x çoğun minus 5'ten degen cevap gelip çıgat. Birinci barabarsızlıkta x kiçine je barabar 1'den. İkinci barabarsızlıkta x çoğun minus 5'ten. Ana balдар öz aldığımızca berilgen barabarsızlıkların sistemasının jobtorunu sanogunda belgileybiz jana çıgarılışın jobun jazabız. İkinci barabarsızlıkta algaç kaşan açıp alabız. Minus 2
көбөйтөбүz 3x'ke minus 6x koşulgan minus 2'ni көбөйтөбүz 1'ge minus 2 demek minus 6x minus 2 çoğ 7 kemtilgen 3x'ten toptaştırabız. Je bolbosa özgörmelерди sol tarapka, boş müçölөрдү oң tarapka çoğultabız. Minus 6x koşulgan 3x bu minus 3x'ti beret. 7 kemtilgen 7 koşulgan 2 9'tu beret. Minus barabarsızlıktın 2 jagyn teң minus 3'ke bölsek x kiçine 2'den gelip x kiçine 2 bolat. Ekinci barabarsızlıkta minus 2x minus 4x çoğunca barabar minus 2 kemitilgen 1 minus 6x çoğunca barabar minus 3 bu жерден эмне кылабыз балдар barabarsızlıktın 2 jagyn teң minus 6'ga bölөбүz x kiçine je barabar 0,5 kelip çıgat eкен. Mında dagы berilgen barabarsızlıkların sistemaсын sanogunda belgileybiz jana жообун туура жазганга аракет кылабыз. Анда эмесе үйгө тапшырма berilgen barabarsızlıklar sistemaсын dal ушул азыр биз чыгарып өткөн маселе мисалдардай кылып чыгарып жообун саногунда көрсөтүп жазып келебиз. Жообун жазууда балдар кайсы тарабында кандай кашага алынат эске салып койгула. Бардыгыңар эң жакшы деген баага тапшырма аткарасыңар деп ишенем. Анда эмесе кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калгыла.